Şu günler Mara vilayetinin ilatı koronavirus yokuşma töwekkülçiliginiň ýokardygyna garamazdan ýolagçylardan hyrin dıkyn dolu awtobuslarda sapar etmäge mejbur bolýar. Muňa pandemiýa çäklendirmeler sebäpli vilayetde etraplaryň we şäherleriň arasynda gatnaýan awtobuslaryň sanynyň azaldylmagy sebäp bolýar. Köp etraplaryň arasyndaky awtobuslar günüň dowamında diňe 2 sapary ýerden we öýlen gatnaýar. Öň etraplaryň we şäherleriň arasyndaky awtobuslar her 1-2 saatdan ýöreýärdi. Häzir awtobuslaryň içi adamlardan dost dolu. Sebäbi awtobuslaryň sany azaldylan bolsa-da ýolagçylaryň sany öňkülügine galýar. Ýaşaýjylar etraplaryň arasynda gatnaýan awtobuslarda onlarça kilometr ýoly dikaýa üstünde durup gitmeli bolýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 31-nji awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýolagçylar etrap aralarynda we ýollarda duran polisiýa işgärlerine görünmejek bolup awtobuslaryň koridorlarynda oturup gitmeli bolýarlar. Olar beýle etmese awtobus sürüjilerine jerime ýazylýar. Habarçy ýolagçylaryň aglabasynyň beýleki etraplardaky döwlet edara kärhanalarynda işleýän büdjet işgärlerdigini aýdýar. Olar her gün ýerden beýleki etraba ýa-da şähere gidip akşam ýene ýerlerine gaýdyp gelýärler. Etraplaryň arasyndaky hususy taksileriň bahasy azyndan 10-15 manat. Bu bolsa büdjet işgärlerine gymmat düşýär. Şonuň üçin olar döwlet eýçiligindäki awtobuslarda gatnamaly bolýarlar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda habarçy ýolagçylaryň aglabasy dikaýak üstünde durup gidýän bolsa-da awtobus tölegleriniň ähli ýolagçylar üçin deňdigini hem sözüniň üstüne goşdy. Her ýolagçy 1,5 manat ýol kireyini tölemeli diýip ol belledi. Mundan bir aý çemesi öň marynyň häkimetleri pandemiýa çäklendirmeleriniň çäginde beýlekler bilen bir hatarda bayramaly ýol ötön Garagum, Türkmenhala we Mary etraplarynyň arasyndaky awtobuslaryň gatnaw sanyny azaltdy. Habarçy häkimetleriň bu çäklendirme arkaly öýden çykýan adamlaryň sanyny azaldyp, olary goşadyrnak içinde howadaky tozan bölejikleriniň gorama gödöňüne tutýandygyny aýdýar. Ýöne ol bu çäklendirmäniň adamlary goşadyrnak içinde bu tozanjykdan goramaň deregine gaýta olara virus ýokuşma töwekkülçiligini artdyrýandygyny belleýär. Adatlyk radiosu ýaşaýjylaryň ýolagçylardan hyrin dykyn dolu awtobuslarda sapar etmäge mejbur bolýandygy barada Mary vilayet häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda hiç bir COVID-19 näsagynyň resmi derejede hasaba alınmandygyny aýdýan bolsa-da mart aýynyň ahirinden başlap ençeme çäklendirmeleri girdiler. Şol sanda vilayetleriň, şäherleriň we etraplaryň arasyndaky uly awtobus we otly gatnawlaryny çäklendirdiler.